Günor Ukrainadaky iň uly şäher Donetskiň etegindäki hüjümlerde bir näçe jaý ýumruldy. Bu şähere Russiýa tarapdar separatistler tarapyndan kontrol edilýär. Donetskiň aeroportunyň golaýyndaky etrapçanyň ýaşaýjylarynyň 17 awgustda beren maglumatyna görä, güýçli artilleriýa hüjümleri eýem 3 gün bäri dowam edýär. Ukraina hökümet güýçleriniň bu territoriýanyň töwereginde ýerleşendigine inanylýar. Emma binalara haýsy tarapyň hüjüm edenligi barada henüz çenli takyk maglumat berilmeýär. Pakistanyň Punjab regionunyň Şadixan şäherçesinde adamlar söýüşçüleriň hüjüminde öldürilen velayet ministrine hormat bildirmek üçin ýygnandylar. Punjab welaýatynyň ministri Shuja Khanzada 16 awgustda yerli ýaşaýjylar bilen duşýan mahaly janynyň geçenleriň eden 2 bombaly hüjüminde helak boldy. Hüjümüň netijesinde binanyň 3-ü çökdi. Wakada başga-da adından 17 adam helak boldy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Al-Qaida hereketi bilen ilteşikli Laşkary Jang ve sünni jeňçi topary öz üstüne aldy. Owan paýtagty Kabulda demonstrantlar Pakistanyň owan sanyň içerki işlerine gatnaşýandygyny öňe sürüp protest çäresini geçirdiler. Bu ýörüş ýaş aktivistleriň reforma we üýtgetmek boýunça ulama adly gurama tarapyndan guramalaşdyryldy. Olar owan hökümetine beýleki ýurtlara içalçylyk edýändigine inanýan owan resmiýetleriniň şahsiýetlerini anyklamaga çağırış etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyşyp boldunuz.